Ýöne bu der nemänem kanalam ýapjak bolup neme edýärler, jyrjaşýarlar, iş edýärler. Ol iş edýänlerem hökümet däl, hökümediň garşyna göreşip ýören nemeler. Men öň bir sapar ýatladypdym. Bize žalba eýlekiler aýyrýar, gaýtam ýaňky ýalňyş bolsa, ony bilip edilenok, bilgeşinem edilenok-da. Ýaňky awtorskiý prawa bar nemeleri. Ine, Dawetaň bir oglany, onam ýörite etdiler, bilýänem-dä. Aýyr diýip neme etdim welin, ýok diýýär. Aýyrjak däl diýýär-de. Halka kömek edýän bolmaly-da, şeýleräk olaň nemeleri. Все действия ДВТ построены исходя из того, как действовали эти сотрудники правоохранительных структур и сотрудники органов КНБ. Oglanyň biri roly iberdi. Näme familiýasy Nadyr Seýidow diýen neme şo Žadan barada gürleýärdi. Menem bu rolikleri seredip ýetişmäli nemem ýokda. Olar ýalak wagtymam ýok. Onda öňem iberip ýören oglan bolansoň ynanyp goýdum men. Goýdum, seretmedimem özüm. Soň birki sagatdan soň seretdim welin, bir ýerde DWT diýip söz geçýär-de. Şo bada aýyrdym. Ýöne olar şony iberenden şo bada-da neme ýazypdyrlar-da. Arza. Hawa, pretenziýa ýazypdyrlar, žaloba ýazypdyrlar-da. Men ondan nemä girip seretdim, gyzyl neme dur-da, žaloba ne, şundanlak nemeden žaloba dur. Özem deýstwuşi diýip. Onnoň neme etdim welin adresi çykdy. Email adresi. Nadir Saidow diýýär. Owo, onnoň ýazdym. Maňa-da iberen oglan gaty haýyş edip, Sapar aga şuny seretmeden goý, haýyş edýän diýip. Ot nastoýçiwo özem. Owo, özüňiz-ä iberýäňiz. Men şoň adyndan şol bolmaly-da bu beýle nastoýçiw neme edenden soň. Ýöne bilipmi ýa bilmänmi neme etdiňiz, ýöne hemem odnowremenno-da žaloba ýazypdyňyz. Owo, žalobaňy otozwat et diýip ýazdym-da. Ine şu DWT-nyň nemeleri şo. Žalobu ne budu otmenýat diýip ondan Adamlar siz bir zada düşüniň. O sizi manipulirt edýändirler.